Germaniya Federativ Respublikasynyň Göç Partners kampaniýasynyň ýol başçylary Arkadaş şäherinde dörediljek lukmançylyk klasteri halkara derejesine eýe bolup, onda dürli görnüşli lukmançylyk serişleriniň öňümçügi diňe bir Türkmenistan üçin eýsem eksporta niýetlenendigini bellemegiň ýakymlydygyny aýtdylar. Şunda Türkmenistany bar bolan çygymal serişleriniň ulanmagy, öňümiň ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy bolmagy bilen bir hatarda ýurdumyň ykdysadyetiniň kuwatlanmagyna bolşaly Türkmen German gatnaşyklarynyň ösürilmegine möhüm orna elýär. Şeýlegem Arkadaş şäherine lukmançylyk klasterini döretmek boýunça maslahat beriş hyzmatlaryny ýerine ýetirmek işleriniň ýokary hil derejesinde alınıp baryljakdygyny belläp, mihmanlar Türkmenistanda dürli görnüşli lukmançylyk serişlerini öndürmek üçin ýokary hilli çygymal binýadynyň bolmagynyň, öndürilen önümleriň ýokary halkary görkezlerine laýyk gelmeginiň baş şertini emele getirýänini aýtdylar. Bu bolsa ýurdun eksport mümkinçilikleriniň ýokarlanmagyna aýratyn ähmetlidir. Bundan başga da Türkmenistanda daşa ýurtda hyzmatdaşlaryň netijeli iş alyp barmaklary üçin degişli kanunçylyk binýadynyň döredilmegi, ähli zerur şertleriň üpsün edilmegi, Germaniýaly işgürleriň geljegi hataplanýan türkmen bazaryna eýleýän orunlaryny berkitmäge bolan gyzyklanmalaryny artdyrýar. Germaniya Federativ Respublikasynyň iri kampaniýasynyň ýol başçylary iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmegiň täze gurlaryny netijeli peýdalanmagyň ähmeti barada aýdyp, gatnaşyklary hem taraplaryň iş eňleşdirmek boýunça öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirmek ugruna ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna anandylar. Soňra bir ýerde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadaýamyň gatnaşmagyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komiteti bilen Germaniya Federativ Respublikasynyň Göç Partners maslahat beriş kampaniýasynyň arasynda üýelary düşünmek hakyndaky ähtnama gol çekildi. Munyň özi üýelary peýdaly hyzmatdaşyň mundan meýlekde ösdürmeginiň kanunçylyk taýdan berkitilýänliginiň nobatdaky tutnamasydyr. Soňra mihmanlar habarçylarymyza şeýle görünmediler. Vladimir Matias, Germaniya Federativ Respublikasynyň Göç Partners maslahat beriş kampaniýasynyň dolandyryjy direktory Vladimir Matias. Biziň hormatly arkadaş bilen ören netijeli duşumyz boldy. Onuň başyna Türkmenistanda lukmançylyk klasterini döretmek we ony ösdürmek bilen baglanyşyk meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Biz Arkadaş şäherine lukmançylyk klasterini talaba laýyk döretmek ugruna ähli tagallarlarymyzy gaýgyrmajakdygymyza inanyrdyk. Munyň özi sebitary däl, eýsem halkara ähmetli klaster bolup, onuň binýadyna Türkmenistan üçin zerur bolan lukmançylyk serişleri öndüriler. Şeýlegem bir önümçüň eksport mümkinçilikleriniň bardygyny bellemeli. Şunda yerli çygymal serişleriniň ulanmagy önümiň ekologiýa taýdan arasy we ýokary hilli bolmagyny şertlendirer. Ähmetli toplumyň döredilmeginiň biziň kampaniýamyzda ananylmagyny Türkmen tarapyndan bize bildirilen hormat hökümine kabul edýär. Munyň üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine we hormatly arkadagy tüý sürekden hoşallyk bildirýär we öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilejekdigine inanýar. Sag bolun. mein Name ist Hans-Gert Brödel. Göç Partners kampaniýasynyň uly geňeşçisi Hans-Gert Brödel. Türkmenistanda bolmagyň we ýurdun durmuş ykdysadyny ötüşine munatyp goşunt goşmagyň özümiz üçin uly hormatlygyny bellemek isleýän we türkmen topragyna bildirilen mihmansöýürlük üçin kampaniýanyň ähli agdalarynyň adyndan goşallyk bildirýän. Arkadaş şäherine lukmançylyk klasterini döretmek boýunça degişli işleri ýokary derejede alyp barmak we diňe bir Türkmenistanyň ykdysadyety sağlyk goraşlygym üçin ähmetli däl, eýsem ýurdun eksport kuwatynyň ýokarlanmagyna da ähmetli bolan önümçiligiň ägir türlü geljeginiň bardygyny belläsim gelýär. Bize inanılan taslamanyň ýokary derejede amala aşyrmak ugruna ähli zerur tagallarlarymyzy gaýgyrmajakdygymyza inandyrýan. Şeýlegem halkara geňişliginde ygtybarly hyzmatdaş hökümine karar edilen Türkmenistanda ýaýbanlandyrylan özgertmeleriň amala aşyrylmagyna gatnaşmaga şatdygymyzy bellemek isleýän. Sag bolun. Ýene Orta Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamentlary bilen tanyş edýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-2052 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasyny bellenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, sebitleri sağlaşykly ösdürmek, ýylatymyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokarlandyrmak. Şeýle Arkadaş şäherini ösdürmeň meseleleri hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2023-nji ýylyň 16-njy iýunyna çykaran 598-nji kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi.
Resminama laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadan şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetyny Arkadan şäherine azyk, senagat, derman we saglyk goraş maksatly ferişçileriň önümçilik zowlugyny, binalary we desgalary gurmak üçin maslahat beriş hyzmatlaryny ýerine ýetirmek bardy. Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Ges Partners Emerging Markets GmbH kampaniýasy bilen şertnama baglaşmagy ygtyýar berildi. Hemişelik bir taraf Türkmenistanyň garaşlygyny we öz ygtyýarlygyny puturlandyrmagy, gorunmak ukybyny berketmäge, şeýak bütünligini we konstitusiýon gurulşyny goramagy, howpsuzlygy, jemgyýetçilik we hukuk tertibini, kanunçylygy öpüşün etmäge goşan uly şahsy goşuntlary, gulluk borçlaryny görellili ýerine ýetirenlikler we söwüşçüň taýýarlykda ýokary görkezleri gazananlyklar üçin hemde berkarar watanymyzda, merdana halkymyzda köp ýyllariň dowamyny bir kemsiz gulluk edenliklerini çeken halal we görellili zähmetini hemde döwletiň we jemgyýetiň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlaryny, öňjöýli döwlet we jemgyýetçilik işlerine gazanan uly üstünlükleri nazar alyp, şeýle-de watan gorowçylarynyň güni münasibetli Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň Belent Serkarda başdy. Serdar Berdimuhammedow permany gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň harby hukuk goraşdyarlarynyň, harby gullukçylarynyň we işgärleriniň bir topary Türkmenistanyň medallary bilen syýlaglandy. Mukaddes harby borjyny ak ýürekden berjädip, garaşdyr watanymyzyň goranmak ukybyny puturlandyrmagy goşan goşantlaryny hemde jemgyýetimizde kanunçylyk we hukuk tertibini berkitmekde, asudalygy gorap saklamakda bitiren uly hyzmatlaryny göz öňüne tutup, şeýle-de watan gorowçylarynyň güni münasibetli we Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 15-nji bendine laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň Belent Serkarda başdy. Serdar Berdimuhammedow permany gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň harby hukuk goraşdyarlarynyň, harby gullukçylarynyň we işgärleriniň bir toparyna harby we ýürüýti atlar dakylly, hemde hünär derejeler berildi. Şugun paýtagtymyzda watan gorowçylarynyň güni münasibetli giň ýerimli şäherler ýagyndyrly. Uly ruh wenetliginiň dawarlary harby hukuk goraşdyarlarynyň, harby gullukçylary, ferkerdeler, harby taliplerdir, harby okuwçylar gatnaşdylar. Ilki bilen harby hukuk goraşdyarlaryň, harby gullukçylary, ferkerdeler, harby taliplerdir, okuwçylar Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhammed Annaýbadynyň birinji ýürütülüşdirilen harby mektebine Ussat Mollum ilhalar insan Berdimuhammed Annaýbyň heykeline buýsanç bilen taqdim edip, gül destelerini oýdular. Soňra bayramçylyk davrasy paýtatymyzyň gözel kunjogyny, ata-babalarymyzyň gahrymançylyklarynyň hormatyny bina edilen halk hakydasy ýadygärlikler toplumyna ter gül destelerini goýmak bilen dowam etdi. Halkymyz özüniň gerçek ogullaryny uly hormat bilen sarpalaýar. Watanymyzyň garaşlyk uğruna gaýdusuzlyk bilen görüşip, deňsiz taýsız edermeligiň nusgasy bolan pederlerimiziň ömür ýoly her bir harby gullukçy üçin nusgalyk mektepdir. Ata-babalarymyzyň merdanalyk ýolgalaryny we gahrymançylyk ruhuny baýda edilen merdana watan gorowçylary ýurdumyzyň şäherlerini polat gala bolup goraýarlar. Akballaryny watanyň ene topragyň akbaly bilen mäkän baglap, ak ýürekden gulluk edýän harby gullukçylaryň ihlasy bilen ýurdumyzyň goranç ukyby hasam putulanýar. Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň merkez serkerdeler öýünde geçirilen bayramçylyk dawarlary ýatda galjy pursatlara baý boldy. Dawra gatnaşyjylar merkezi serkerdeler öýünde harby hukuk goraşdyarlarynyň gadynyň üstünlüklerini, türkmen alabaýlarynyň ajaýyp şekillerini, öz bolşy bedeg aýratynlyklary bolan harby libaslaryny özüne jemleýän serge aýlanyp gördüler. Harby hukuk goraşdyarlarynyň libaslaryna türkmen alabaýlarynyň heykelleri dawra gatnaşyjylaryň ünsüni çekdi. Ýeri gelenini bellesek 2024-nji ýylyň 15-nji 17-nji ýanwaryny Kazan şäherinde Merkezi Aziýa Awçarkasy derejesi boýunça Russiýanyň kinologiýa federasiýasynyň çempionatyny arasa ganlyk obodunlyk buýrugy berje etmek bilen ýeňji bolan Akto satly türkmen alabaýy halkymyzyň aňyny we kalbyny gujurlygyň, merdanalygyň we paýlygyň nişany bolan milli alabaýy itleriniň ähmiýetini, hormat sarpasyny hasam belende götürdi. Soňra bayramçylyk dawrasynyň geçirilýän ýerini hormatly prezidentimiň harby hukuk goraşdyarlarynyň, harby gullukçylaryny iýberen gutlaw boldy. Hormatly prezidentimiň bayramçylyk gutlawy dawra gatnaşyjylaryň ruhuny hasam belende götürdi. Hemde harby gullukçylaryň bagtyar geljege berkarar döwre bolan buýsançyny artdyrdy.
Berkarar döwletimizde gahrman arkadamyzyň we hormatly belent serkerde başymyzyň tagalary bilen watan gowrowçylarynyň şeýle belent hormat sarpa eýe bolmaklary, diýarymyzyň mehriban halkymyzyň agdy berligine, jewitligine, asuwdalygyny goýlayan hormat sarpyda nişanlar. Watan gowrowçylarynyň güni münasibetli geçirilen bayramçylyk dawrasynyň dowamyny hoş owally aýdym sallaryň ýanglanmagy, watan gowrowçylarynyň kalbyny ören uly täsir galdyrdy. Ýerine ýetirilen aýdymdyr sallar, edebi sally kompozisiýalar dawra gatnaşyklaryň ruhuny belinde götürüp, bayramçylyk şatlygyny goşulandyrdy. Ýerine ýetirilen aýdymlarda berkarar döwletimiziň asuwdalygynyň, awadançylygynyň wasfy belentden ýetirildi. Harby gullukçylary gowşurylan döwlet sylaglary hormatly belent serkerde başymyzyň Türkmenistanyň harby hukuk gorajdarlarynyň harby gullukçylaryna hemde işgärlerini iýeren bayramçylyk gutlagyny, gaýratly ogullar watanyň dayanjydyr. Siziň watany gorumakda gaýrat görkezip, Türkmenistanyň garaşdylygyny, dünýä birleşigi tarapyndan ikrar edilen hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny, milli gymmatlyklarymy gorumak ýaly belent borçlary wepal boljakdygyny, gerek bolsa, bu mukaddeslikler üçin şirin janyňyzam gaýgyrmajakdygyny berk inanýanyp, harby gullukçylary bildirilen beýik inamynyň netijesidir. Davrada ýanglanan aýdymlaryň sadyny, sedinni, çuňur watançylyk ruhy mewjurýa. Harby gullukçylaryň ýüzündäki şatlyk alamatlary munyň şeýledigini bütün aýdymlygy bilen sübut etdi. Her dawraly aýdym sazdan soň ýanglanan çapak setleri, asuwda, bagtyar, arasy asmanly, parahat zeminli jennet ülkemide bolan belent gowunç duýgusyny alamatlandyrdy. Davranyň dowamyny oňatnyjlaryň adyndan hormat prezidenti bilen ýüzlenme kabul edildi. Davranyň ahyryna harby hukuk gorajdarlarynyň aýdym saz topallarynyň ählisiniň bilelikde ýerine ýetiren Jan Türkmenistan atly aýdym bolsa, merdany watan gowrowçylarynyň ýürek owazy, berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçda uruny eşiretli zamanany peşkeş beren gahrman arkadamyda we hormatly belent serkerde başymyza eksilmez alkışnamasy bolup ýanglandy. Türkmenistan, edirligan, bagy bozdan, sen boýsunçyma, arkadaly gahrman serkarma. Watan gowrowçylarynyň güni münasibetli ýordamynyň harby gullukçylaryna döwlet sylaklaryny nowatdaky harby derejeleri goşulmak çäret geçirildi. Munyň özi ýurdamyzda harby gullukçylaryň alyp barýan işleriniň döwlet derejesinde sylaklarynyň nowatdaky tutnamasydyr. Şanly waka münasibetli guralan davrada çykyş edenleriň belleşleri ýaly ýurdamyzyň ýaş gowrowçylaryny terbiýelemekde köp asarlyk taryhymyzy öwrenmäge uly ähmet berilýär. Döwlet başlama tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilen öňden görjülükli içeri we daşary syýasatyň öňüli jemmeçlik syýasy ýagdaý üpjün edilýär. Munyň özi häzir watanymyzyň gülläp etmek, sebitiň we dünýäniň ýurtlarynyň ählimuny howpsuzlygynyň hemde durnukly ösüşiniň bähwidine giň halkara hyzmatdaşlygyny pugtalandyrmak ýoly bilen üstünlikli öňe ilerlemeginiň aýrylmaz bölegidir. Bular barada bugunky davrada döwlet sylaklaryna hemde nowatdaky harby derejelere münasip bolanlar bu ýytançlan bellediler. Hormatly prezidentimizden belleşi ýaly ýaş günärmenler harby sunwatyň häzirki zaman bilimlerini we tejribesini ele almalylar. Watanyň hakyky watançylary bolmalylar. Anlap barýan işleriň netijesinde harby gullukçylaryň hüner derejeleri ýyl-ýyldan iýdigdel ýokarlanýar. Olaryň harby usatlygy kämilleşýär. Muňa gowy ýerde we deňizde iýdigdel esasda geçirilýän görkezme harby taktika okuwlar aýdym tutnamadyr. Ýurdumyzda döwletimiziň alalaşdyrjylyk syýasatyna hemde diňe gorunç häsiýetine eýe bolan harby doktrina laýyklykda harby hemde hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryny binýadyny berkitmek boýunça iýdigdel işler geçirilýär. Döwletimiz harby gullukçylar we olaryň maşgaly agdalary hakynda hemme taraplaryň alad etmek bilen harbylaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak, olaryň göwnüje aýdyn jalmagy hemde iriz watanymyzyň bähwidine tutan ýerli zähmet çekmek üçin zerur bolan şertleri döretmek boýunça çäreler görýär. Gadim asyrlardan bäri türkmenler watan gowrowçylarynyň seweşen başanyklaryna uly ähmet beripdirler. Häzirki eýamda edelmen hemde gaýdusy serkerdeler bolan Batyrgay ata-babalarymyzyň däpleri münasip dowam etdirilýär. Bugun oňyn beýtaraplyk ýörelgelerini agraly garaşly Türkmenistan döwlet başlama tarapyndan işlenip taýýarlanan harby doktrinanyň ähli düzgünlerine iýigdel eýerýär. Howpsuzlygy pogtalandyrmak hemde goşunyň ýokary gorunç ukyplygyny saklamak boýunça toplumlaryň maksatnamany elim dama berjay edýär.
Munyň özi watan goragy ýaly mukaddesligiň türkmen iline äger türlü ähmeti eýeden alamatlanýar ýa. Mehriban matamyzy goramagyň mukaddes borjy bilen öz ukbalaryny baglan dawaratnyjylar harby kasama watana baky wepalygyň hemde mehriban halkymydan paraga dörejlikli durmuşynyň goragyny sak durmaga taýýarlygyň alamaty ýokmyny mukaddes tuğy taqdim edýärler. Türkmenler ähli döwürlerde harby tälimleri el almaga möhüm ähmet beripdirler. Olaryň dekini we başanygy söwüş meýdanlaryna ençeme ajaýyp ýeňişler gazanmaga kömek etdi. Äder biziň günlerimizde gaýdusy hemde edermen eskerler gahrmançylykly ata-babalarymyzyň iň oňa däplerini münasip dowam etdirýärler. Mälim bolşýaly ýurdumyzyň goranç ukymy hemme taraplaryn pugtulandyrmak, ýargyly güýçlerimizin maddi enjamlaryny binýadyny döwre baplaşdyrmak, harby işgärleriň hemde ätýaşlykdaky eskerleriň amaly we söwüşiň taýýarlygyny ýoklandyrmak wezipeleri işlenip taýýarlanan Türkmenistanyň harby doktrinasynyň esasy düzgünlerine pugtulaýyk gelýär. Bu harby doktrina diňe goranç şähetini eýedir. Hemde ýurdumyzyň alyp barýan parahatçylyk, söýjülük, daşary siýasat ýörelgesine dogry gawat gelýär. Halkara jemgyýetçiler tarapyndan oňyn kemişelik bitaraplyk derejesi berilen öz ýaly Türkmenistanyň harby doktrinasynyň esasy maksady watanymyzyň mukaddes serketleriniň ellegirilmesizligini, mehriban ýurdumyzyň parahatçylygyny we awadançylygyny öpüşen etmekde. Türkmenistany durmuş ykdysady taýdan üstünmegiň depkinlerini hassa artdyrmaga, oň halkyň durmuş derejesini ýoklandyrmaga gönükdirilen uly meşgul özgertmeleri amala aşyrmak üçin amatly şertleri döretmekde jemlenýär. Geçirilen işlerin netijesinde yıl-yıldan harby gullukçylaryň hüner derejesi iýdigidel ýokarlanýar. Halkymyzyň awadan durmuşyny öpüşen etmekde, ýurdumyzyň serket şäherlerini münasip derejede goramakda, pederlerimizden gelýän mertlik, edermenlik, watanperwerlik ýaly belent häsiýetlere ygyrarlykda hemde harby borjy wepalykda tapawutlanan harby gullukçylary döwlet syýlaklarynyň gowşurylyp ýürüte harby atlaryň daqylmagy, hüner derejeleriniň berilmegi, diýarymyzda watan goraşylar hakynda aýratyn aladylýanyny, olara belent sarpa goýulýanyny ýene derwedek äşkar etdi. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna watan goraşylar barada uly aladalar edilýär. Harby hemde hukuk goraýjy edaralarynyň harby gullukçylary watanymyzyň mukaddes şäherleriniň ýerisi, deňiz hemde asman giňişleri boýunça ygtybarly goragyny öpüşen edýärler. Şeýlede asylly wezipäni ýerine ýetirýän harby gullukçylary halkymyzyň bu ýysanjy çäksizdir. Köp asarlyk taryhymyzyň şöhraty sähypalarynyň öwrenilmegi watanymyzyň edermen goraşlaryny watançylyk taýdan terbiýelemege ýardam edýär. Hormatly prezidentimiziň uly aladylary hemde watanymyzyň öňündäki hyzmatlaryna şeýle ýokary bahasy üçin tüýs sürekden hoşallyk bildirip harby gullukçylar özleriniň harby hemde raýatlyk borjuna jany teni bilen wepaly boljakdyklaryny ananlaryp mukaddes garaşdyrylmadan gadananlaryň hemde berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň beýik üstünliklerini goragyny durup mehriban watanymyza we halkymyza hemişe awray bilen gulluk etjekdiklerini aýtdylar. Dawaratnaşanlar harby gullukçylar olaryň maşgal agdalaryna döredilýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip watanymyzyň asuwdalygyny goramakda mundan meýlegem halal zähmet çekjekdiklerini ananardylar. Bugunky şany waka münasibetli bayramçylyk toý sadakat berildi. Onda mehriban halkymyzyň asuwdalygy, parahat durmuşy, türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman bolmagy dilek edildi. Men Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň harby gullukçysy polkovnik Merdan Halaglyjew. Sözümün başında hormatly belent serker dawaşymyzy, Gahrman Arkadamyzy, mehriban halkymyzy, ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň şahsy düzümini, watan goraýçylarynyň güni bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Inha bu gün Pähim Paýgas ummany matum ulup Praga ýylnyň ilkinji aýy watan goraýçylarynyň güni bilen dawaralanýar. Şu günkü bayramçylyk güni her bir watan goraýçysynyň hem hakydasynda baky galar. Çünki bu gün hormatly belent serker dawaşymyzyň watan goraýçylarynyň güni münasibetli beren mähirli gutlawnyň okulmagy, harby gulluk borçlaryny ak ýürekden berjay edip, ýurdumyzyň döwlet özüň taýýarlygynyň we çäk bitewliginiň goragyny putalandyrmakda, mehriban halkymyzyň asuwdalygyny üçin etmekde, boşýan şahsy goşantlaryna münasip baha berip, döwlet syýlaklarynyň gowşurulmagy, harby we ýüri taatlaryň hemde hüner derejeleriniň berilmegi watan goraýçylarynyň bu ýysançly wasyny göge ýetirdi. Şeýle de ýatda galjy günne
Maňa da nowatdaky polkovnik Karwa adyna münasip bolmak wagty meýser etdi. Muňa bolsa meniň begenjimiň hemde buýsonjumyň çägi ýok. Watana wepaly merdany watan gorawçylar geljekde de özümize bildirilen ulugynamy aňrýany bilen ödäp. Ata watanymyza, mehriban halkymyza, hormatly belen serkerde başymyza baky wepalylyk bilen jan ayaman gulluk ederiz. Şeýle ajaýyp pursatda biz watan gorawçylar hakynda edýän ýadawsyz aladalary, taýsy tagallarlar üçin hormatly belen serkerde başymyza hem de gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýarys. Hormatly belen serkerde başymyzyň, gahrman arkadagymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, belen başynyň aman bolmagyny tüýs ýürekden arzu edýäris. Garaşsyz baky bir taraf watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna gulluk edýär. Men Türkmenistan Gorunmak Ministerliginiň harby gullukçysy Mayor Mekan Hemraýew. Garaşsyz hemişelik bir taraf Türkmenistan döwletimiziň barha belende galýan halkara awraýyny, gazanýan ulusçylyklarny bugün tutuş dünýä jemgyýetçiligi ikrar edýär. Munyň özü hormatly belen serkerde başymyzyň hemde gahrman arkadagymyzyň edil watanymyza bolan eksilmez söýgüsiniň ýadawsyz aladasynyň hemde tükenüksiz ihhlasynyň ajaýyp meýwesidir. Şeýle ajaýyp günlerde watan söýjüligiň, merdanalygyň hemde edermeligiň nişany bolan watan gorawçylary gününiň ýurdumyzda döwlet derejesinde bellenmeli bolsa, diýsem bu ýetendirici ýagdaýdyr. Gahrman arkadagymyzyň başyny baslan hormatly belen serkerde başymyz tarapyndan münasip dowam etdirilýän ýerge urumy işler hemde harby örtmeler biz watan gorawçylary her adymda duýar. Inha şu gün hem watan gorawçylarynyň güni münasibetli Türkmenistanyň Gorunmak Ministerliginiň merkezi serkerdelerinde döwlet syýlyklary gowşuldy hemde nowatdaky harwatlarda kıldy. Maňa da döwlet syýlygyna, ýagny Türkmenistanyň 3-nji derejeli watan öňündäki bir kemsiz harwyglyk üçin medalyna münasip bolmak bagty meýser etdi. Muňa bolsa meniň begenjimiň hemde buýsonjumyň çägi ýokdur. Taryha her salsak Türkmen halkynyň gahrman ogullary merdanalygyň, mertligiň, watan söýmegiň belent nusgasyny görkezipdirler. Biz merdana watan gorawçylary hem geljekde de şöhratly taryhymyzy öçmejek ýyz galdyran merdana pederlerimizden Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly belen serkerde başymyzyň şahsy görelgesini nusgalyp edil watanymyza, mehriban halkymyza, hormatly belen serkerde başymyza ak ýürekden wepaly gulluk etjekdigimize tüýs ýürekden inandyrýar. Watan söýmegiň, onu mukaddeslik derejesinde sarpalamagyň belen nusgasyny görkezýän hormatly belen serkerde başymyzyň hemde gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny, ýurt bähbetli, umumy adamzat ähmiýetli işleriniň hemişe üstünlükleri beslenmegini arzu edýär. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna gulluk edýär. Men Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň harwylykçysy Mayor Perman Aşir. Parahat zemin asuda asman iň beýik gymmatlykdyr. Ata watanyň gorawy bolsa baş mukaddeslikdir. Watan gorawy ýaly mukaddes borjy asman giňişliginde döwrawat dik uçarda berjay etmek, mertleriň mertebesini beýgelýär. Testen çal tutýan, harwy uçara ussatlyk bilen erketmeň nuskolyk görellerini görkezän gahrman arkadagymyň edermenlikde, gahrmanlykda, gaýdusuzlykda, batyrlykda görkezän nuskolyk şahsy görellesi peder ýorny münasip dowam edýän hormatly belen serkerde başymyzyň başarnygy, watan söýjüligi ýurt gorawçylar üçin hakyky watançylygyň beýik mektebidir. Anha ata watanymyzyň gorawyna duran watan gorawçylarynyň ençemesi Pähim paýkas ummany magtum bolup Praga ýylynyň ilkinji şanly seneti watan gorawçylarynyň güni münasibetli hormatly belen serkerde başymyzyň degişli fermanyna laýyklykda döwlet syýlaklaryna nowatdaky harwatlara münasip boldular. Her bir watan gorawçysy üçin hünär bayram bolan watan gorawçylarynyň güni münasibetli maňa hem döwlet syýlagy bilen syýlaglanmak bagty meýser etdi. Men muňa diýsem begenýäryn, buýsanýaryn. Şun kidawaral çäre, ýagny watan gorawçylarynyň döwlet syýlaglary we nowatdaky harwatlaryna münasip bolmagy biziň her birimiziň kalmazda merdana halkymyzyň şöhraty beslenen durmuş ýolyna, watan gerçekleriniň gahrmançylygyna buýsanç duýgularyny döredip, gelecekde hem hormatly belen serkerde başymyzyň anamyna ödäp, ata watanymyza, mehriban halkymyza ak ýürekden gulluk etmäge ruhlandyrdy. Şu ajaýyp pursatda watan gorawçylarynyň güni münasibetli gahrman arkadagymyzy, hormatly belen serkerde başymyzy, mehriban halkymyzy, edermen ýurt gorawçylarymyzy tüýs ýüregimizden mutlaýar. Watan gorawçylarynyň döwlet syýlaglary bilen syýlaglap, watan ogullaryna ulugynam bildiren hormatly belen serkerde başymyza köp sag bolsuny aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň,
Hormatly Belent Serkerde başymyň janlar sag, Belent başlary aman bolsun. Döwlet işleri hemişe rowaşlyklara wetlensin. Garaşsyz, baky tarap watanmyda, mehriban halkymyda, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly işleriniň Belent Serkerde başyna gulluw edýär. Men Türkmenistan Döwlet Serkulunyň hargulukçysy Maýar Öwes Begenç. Garaşsyz baky tarap watanmyda gün-günden ruwaşanyp, bede wadölet ötüşlüğün täze belentliklerine tarap anamly öňe barýar. Garaşsyz baky tarap watanmyda täkim paýhat ummany, Maktumul Pragy ýylynda watan gorugçylygyň güni ulu dawr bilen belenip geçilýär. Bu sany seni münasibetli garaşlygymyza guwonjuny, baky bir taraplygymyza buýsunjuny, ata watanmyza bolan beýik söýgüsini kaplaryň kelamyny öwürip dostluglyk serhetlerimiň gorun pultulandyrmakda münasip goşundunyň goşun merdany watan gorugçylarymyzyň ençemesi hormatly Belent Serkerde başymyň degişip fermana laýyklykda döwlet syýlaklaryna we nowatda harwatlara münasip boldular. Maňa hem watan öňündäki bir kemsiz harwulyk üçin atly medanyň 3-nji derejesine eý bolmak bagty meser etdi. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dağymyz watany gorumak mukaddesdir, uly mertebedir we bagtyr. Şonuň üçin hem siz ata watanymyzy, mukaddes garaşlygymyzy, hemişelik bir taraplygymyzy, mehriban halkymyzy gözüňiz görejek ýaly gorumalsyňyz. Oğuzhan, Çağrılbek, Togrulbek, Alparslan ýaly taryhda öçmejek ýygallaryn serkedelerimiň görkeden deňsiz taýsyz edermenligini, batyrlygyny, gaýdygysızlygyny hemişe özüňize nusgolyk ýörelge edinmelisiňiz diýip biz watan gorugçylaryna watançylyk sargadan edýär. Hormatly Belent Serkerde başymyz, arkadaly gahrman serdarymyz, dostluglyk serkedimizde sak duran merdany watan gorugçylaryna uly ynam bildirýär. Merdany pederlerimiziň watan gorug ýaly mukaddes kesbini bugünkü günde garaşsyz döwletimiziň ýurt gorugçylary münasip dowam etdirýärler. Gelecekde hem hormatly Belent Serkerde başymyzyň ynamyny ödäp, parahatçylygyň, dostluglyň serkedi bolan mukaddes araçýagymyzda jan ayaman, ak yürekden bir kimsiz gulluk eder. Garaşsızlygymyzyň gadanlanaryny mertlik we wepadarlyk bilen gorap, mehriban halkymyzyň uly hormatyna münasip bolar. Şu dawarlygynda watan gorugçylar güni bilen gahrman arka dağymyzy, hormatly Belent Serkerde başymyzy, Agdybir, Jewiz halkymyzy, merdany watan gorugçylarymyzy tüý süregimizden gutlaýar. Ata watanymyzyň şan şöhratyny belende götürmekde, milli goşunmyň kuwatyny pultulandyrmakda beýik işleri durmuşy geçirýän hormatly Belent Serkerde başymyza köp sag bolsun aýdýar. Hormatly Belent Serkerde başymyzyň gahrman arka dağymyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Halkymyzyň röwşen geljegi üçin durmuşy geçirýän döwletli işleri elmadama rowaşlyklary wesensin. Bayramyňyz gutly bolsun. Garaşsyz baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçlüğüň Belent Serkerde başyna uly edýär. Türkmenistanyň Içeri işleri ministriniň Mälik Guly Berdimuhammedow adynaky 10-nji harby bölümine watan gorugçylarynyň güni münasibetli Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrap häkimligi we Aşgabat şäher medeniýet müdürligi tarapyndan aýdym sady dawaryl çäre geçirildi. Ol mukaddes watanymyzyň asudalygyny, awadançylygyny, howpsuzlygyny goraýan harby gullukçylarymyzyň alyp barýan işleriniň hormatyna milli senamamyzda her ýyl belenilmek ýoly goýulan bu sene münasibetli geçirilýän çäreleň hataryna münasip ornu eýi boldy. Aydymçylyk joşuly çykyşlaryna mert pederlerimiziň görelletiniň bugünkü gün nesillere aýdyň ýörelgedigi beýan edildi. Milli uşunlary merdanylyň ruhy siňdirilen aýdymsaly çykyşlar oňa tomoşa edenlerde ýakymly täsirler galdyrdy. Watan gorugçylaryň güni münasibetli Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşiniň Magtymladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň gorunmak ministriniň bilelikde guramagyna watan gorugy mukaddesdir atly dawaral maslahat geçirildi. Mälim bolýaly hormatly gahrman arkadağymyzyň başlanjy we hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň taýsy taglary bilen garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň ýaragly işleriň maden jamlyny binýady hasam kämilleşdi. Harby gullukçylygyň ýaşaş durmuş derejesem ýokurlandyryldy. Şeýle
ajaýyp mümkinçiliklerini döredilmegi hormatly prezidentimizin watanymyzyň asudylygynyň, döwletimiziň berkararlygynyň bünýadyny berkitmek bilen mähriban halkymyzyň bagtly durmuşda ýaşamak hakyny aladasynyň netijesidir. Dabarada harwuk goruji idaralardan düzülen aýdymçylygyň ýerine ýetirmegine watan gorugyny gözül paýtatymyzy asuda asmanyň asyna erkana parahat durmuşy hormatly prezidentimiziň alparyan parahatçylyk söýjülükli siýasatyny wasp edýän aýdym sallary belentden ýanglanyp nesilliň öznüksiz ara baglanşygyny halkymyzyň parahatçylyk söýjülügiň insanperwerligiň we dörejiligiň belent maksatlaryny üýtgüsiz agrarlygyny şöklendirdi. Watan gorawçylarynyň güni münasibetli goranmak ministrliginiň guramagyna geçirilen aýdym sally bayramçylyk dawrasym öz bolşulygy ýatdy gazylyk bilen tapawutlandy. Bayramçylyk dawrasyny ýanglanan aýdym sallar bu ýere ýygnanan harby gullukçylarynyň göwün guşuny kanatlandyrdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urnuny ýurt ähmiýetli şeýle bayramçylyk çäresiniň dawrlanmagy, berkararlygy belent başyna baýdyk edilen diýarymyzda watan gorawçylaryna bildirilýän şeýksiz anamyň hemde miýdemet hormatyny nişanlar. Watan gorawçylarynyň güni münasibetli goranmak ministrligi bilen Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutynyň guramagyny arkadan ferdarly Watan gorawy belent mertebe dernesiller üçin atly bayramçylyk dawrasy geçirildi. Şanly feni münasibetli goranmak ministrliginiň beýik saparmara Türkmen maşadynyň Harwy Instituty bilen ýaşlar guramatynyň Aşgaban şäher geňeşiniň bilelikde geçiren çäresi Watan gorawy mukaddesdir diýilip atlanyrly. Şanly feni münasibetli Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň geçiren çäresi ýokary ruh bilenligi beslendi. Kärde şarklaşyklarynyň milli merkeziniň Venanlar guramasynyň bilelikde geçiren dawrasy watan gorawçylarynyň gününe başlanyp, ol ulu ruh bilenligi beslendi. Döwlet şirket kullugynyň harby kullukçylarynyň gatnaşmagyna watan gorawçylarynyň güni münasibetli geçirilen dawra ýüregimizde döwre buýsan şugul watana söýgü bar. Alkış tilde arka dağlı gahrman ferdarmy diýilip atlanyrly. Bu ýerde ýerine ýetirilen aýdym sallarda watanymyzyň ötüşleri beýan edildi. Terbiýeçilik ähmiýetli aýdymlar hemmelerde ruh galkynçda öretdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urnuny pähim paýhys ummany magtymly pragy ýylyna watan gorawçylarynyň güni ýurdumyzda ul ruh bilenlik bilen bayram edilýär. Edermen ýurt gorawçylary, serketçiler hünär bayramçylygy münasibetli sevitde deň taý bolmadyk. Arkadan şäherindäki taryhy ülkany urunş muzeýine gedilenç guradylar. Gözelligi, ajaýyplygy, arasalygy bilen görün haýran goýan ajaýyp şähere guralan gedilenç dost soguluk firketlerine gulluk edýän firketçilerde ýakymly täsir galdyrdy. Bu ýerde ýerleşdirilen muzey gymmatlyklary geçmiş taryhymyzdan habar berip, türkmen tebigatynyň gözelligine bolan söýgüni artdyrýar. Döwlet Medeniyet Merkeziniň döwlet muzeýine firketçileriň gedilençleri watan gorawçylarynyň dawarlarynyň üstüne ýetirdi. Watan gorawçylarynyň güni münasibetli Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň guramagyna bayramçylyk dawrasy geçirildi. Watan goraw mukaddesdir diýen at bilen geçirilen dawrada Ahryman arkadamyzyň şeýle-de hormatly prezidentimiziň kitaplarynyň çeper okulmagy giň many mazmuny boldy. Aýdym sallarda watanymyzyň ähli urlardaky ösüşleri öz beýany tapdy. Ahal vilayet häkimliginiň vilayet Venanlar guramasynyň vilayet kärdeşler akalaşyklarynyň vilayetin ýaşlar guramasynyň vilayet medeniyet müdürlüğiniň guramaklaryna Göktepe etrawynyň Ydgan şäherçesindäki Mälik Guly Berdimuhammedow adyndaky medeniyet köşkünde watan gorawçylarynyň güni münasibetli tuğu parahatlyk şygary dostluk asmany asuda günleri dinçlik atly dawra geçirildi. Maslahatnaşylar ilki bilen Ydgan şäherçesindäki Gahrman arkadamynyň atasy Halipa Molim watançy esker ilhalar insan Berdimuhammed Anaýewiň adyny göterýän 27-nji orta mektebine baryp, bu ýerde watanyň sewir ogly Berdimuhammed Anaýewiň hormatyna bina edilen nurany ýadygarlygy tergül destelerini goýup taqdim etdiler. Soňra dawratnaşy watan gorawçylary mektebiň taryhy we ülkän urunş muzeýine bollar we mektep kitapxanasynyň sergisine sin etdiler. Bayramçylyk dawrasyna çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda görne, hormatly prezidenti bilen paratatly başlygyna ýurdumynyň watan gorawçylarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň barhady wagtlaşdyrylýanyny, olaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini mundan gowlandyrmak maksady bilen ul işleriň edilýändigini buýsan şonu aýtdylar. Merdana watan gorawçylarynyň üs alada bilen Gurşulýanygy durmuşa geçirilýän işler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş sözler aýdyldy. Belenten ýanglanan aýdymdyr saatlarda watanymyzyň azuda asmanynyň Gahrman Arkadamynyň hemde Arkadaly Gahrman serdarymyzyň rowazy işleri türkmen tebigatynyň gözelliginiň wasfy öz şeper beýany tapdy.
Watan gorowçylarynyň güni münasibetli welaýatyň Akbuğday, Göktepe, Bäherden, Kaka, Babadayhan, Tejen, Sarıgy etraplaryna da çäreler geçirildi. Watan gorowçylarynyň güni münasibetli Goranmak ministrliginiň Harby Deňiz institutynyň hemde ýaşlar goramasynyň Türkmenmaşagar geňeşi bilen bilelikde goramagyna häzirki zaman şertlerine harby alymyň we bilimiň wajyp meseleleri atly ilmi amal maksat hemde aýdym sagaly bayramçylyk dawrat geçirildi. Balkan welaýatynyň Türkmenmaşagar häkimliginiň ýaşlar goramasynyň şäher geňeşiniň Demokratik Partiýanyň şäher komitetiniň Kärdeşler Galaşygyna şäher berleşiginiň Türkmenmaşagar goşun galasy bilen bilelikde goramaklaryna çäre şany sene başlandy. Türkmenistanyň Demokratik Senagatçylar we Telekeçiler partiýalarynyň welaýat komitetleriniň Balkanawa şäher ýaşlar goramasynyň bilelikde goramaklaryna nevçileriň medeniýet köşküne geçirilen dawarala maslahatam watan gorowçylarynyň gününe başlandy. Daşady welaýat häkimliginiň, welaýat prokuraturasynyň, welaýat gazetiniň, polisiýa müdürlüğiniň hemde Daşady serket birikmesiniň, döwlet migrasiýa gollugynyň Daşady welaýaty boýunça müdürlüğiniň, Daşady welaýat gümrükhanasynyň, welaýat döwlet notarial idarasynyň, Daşady goşun galasynyň bilelikde guran aýdym sagaly dawratyna bu ýytynçy çykyşlaryň bir näçesi diňlendi. Daşady şäher häkimliginiň, welaýatyň harby hemde hukuk goraýjy idaralarynyň bilelikde geçiren maslahatam watan gorowçylarynyň gününe başlandy. Watan gorowçylarynyň güni münasibetli bollumsaz etrap häkimliginiň hemde etrap jemgyýetçilik guramalarynyň, etrap medeniýet bölüminiň bilelikde goramaklaryna aýdym sagaly bayramçylyk dawraty geçirildi. Lewap welaýat häkimliginiň, welaýat medeniýet müdürlüğiniň, Kärdeşler Galaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, Zenanlar guramasynyň welaýat bölüminiň, Demokratik Partiýanyň welaýat komitetiniň, ýaşlar guramasynyň welaýat geňeşiniň bilelikde goramaklaryna, harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň işgärleriniň gatnaşmaklaryna watan goragy belent mertebe atly aýdym sagaly dawra geçirildi. Ýaşlar goramasynyň Türkmenawa şäher geňeşiniň Türkmenawat goşun galasy bilen bilelikde goramaklaryna müzeýe gurulan gedilenç şuňur many mazmuny eýe bolup, watan gorowçylarynyň güni münasibetli geçirilýän bayramçylyk şäherleriniň üstüne ýetirdi. Pekin paýhas ummany magtym bolup Praga ýylyna giňden bellenýän watan gorowçylarynyň güni münasibetli Marg welaýat häkimliginiň Demokratik Agrar Partiýanyň Marg welaýat komitetleriniň Kärdeşler Galaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň ýaşlar guramasynyň welaýat geňeşiniň welaýat Zenanlar bölüminiň Marg goşun galasynyň bilelikde goramaklaryna dawaraly maksat geçirildi. Goranlyk ministrliginiň Sultan Sanjar adamnaky 3-nji ýyly töleşdirilen harby mekdebiniň harby okuwçylarynyň bayramçylyk gününde halkymyň şöhratly geçmişiniň baý mirasyny özüne jemleýän welaýatyň taryhy hemde ülkäni öňüş muzeýine gedilençleri çuň many mazmuny eýe boldy. Ýurdumyzda watan gorowçylarynyň güni münasibetli Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport institutyna harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň harby gullukçylarynyň arasynda sportyň durly görnüşleri boýunça ýaşlar geçirildi. Goranlyk ministrliginiň karate-do hemde judo federasiýalarynyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň bilelikde goramaklaryna geçirilen ýarış gadakly häsiýeti bilen tapatlandy. Ýaşda türkmen edermen sport toporunyň turgun harby gullukçylary oňat netijeler görkezip hasa tapatlanýarlar. Ruh wenetligi hemde uly buýsanja wetsenen sport bäsleşigi merdana watan gorowçylarymyzy täze üstünlükleri hemde belent tekbetleri ýetmäge ruhlanyrdy. Şuň Daşary işler ministrligine ýurdumyzyň mejlisiniň birnäçe ministrlikleriniň we podoklyň dolanýarçylarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna Türkmenistanyň adam hukuklary we halkara insanperwer hukuky wagtda halkara borçnamalarynyň ýerine ýetirilişini öpüşin etmek boýunça podogara toporunyň nowatdaky mejlis geçirildi. Gün tertibine laýyklykda Podogara toporunyň 2023-nji ýyly ýerine ýetiren işleriniň netijelerini garaldy. Hemde Pekin paýhas ummany magtymly Praga diýilip yglandyrylan 2024-nji ýylda öňde goýulan wezipeler aral maslahatlaşyldy. Mejlise gatnaşyjylar adam hukuklaryny öpüşin etmek hemde halkara insanperwer hukugynyň kadalaryny durmuşa geçirmek bagatda döwlet idaralarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň işini mundan beýlegem kämilleşdirmek boýunça öňde duran wezipeleriň esasy uğurlaryny aral maslahatlaşdylar. Bellenşehir Türkmenistanyň kanunçylygy milli tejribeden we däplerden uranyp, şeýle halkara hukugynyň kadalaryny nazara almak bilen ýygyderli kämilleşdirilýär. Aral maslahatlaşmalaryň dowamyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösürmek 2022-2028-nji ýyllar üçin maksatnamasyny adam hukuklaryny öpüşin etmek we raýat jemgyýetini ösürmek wajyp şert hökmünde adam maýasynyň eýleýän ornuny potulandyrmaga gönükdirilen wezipeleriň keskitdenini bellenildi. Milli kanunçylyk halkara hukugynyň kadalary bilen utgoşdurmak boýunça teklipler taýýarlamak Podogara toporunyň işiniň esasy uğurlarynyň biri bolup durýar.
Mecliste ilatın hukuk bilimligini yokurundurmak, hukuk maglumatlaryny el yeterligi giňeltmek meselelerine ul ünsürlendigini noktaly. Toporun şu ýyl üçin iş mailnamasyny keskitdenen wezipler ýerine ýetirmek boýunça çäýler aral maksatlaşmaň çäklerini, adam hukuklaryny goramak babatda iň gowy dünýä tejribesini öwrenmek maksat bilen halkara bilermenleriň gatnaşmagyny maslahatlary iş duşuklaryny giňeşmeler geçirmeň zerurdygy bellenli. Mecliste başga-da bir näçe meseleler garaldy. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Ýaşlar Watanyň dayanjatly ilkinji kitabynyň tanıştyrış tawarlary netijeli häzirde ýolýar. Tanıştyrış tawarlaryny täze kitapda getirilýän maglumatlaryň, beýan edilýän pikirleriň her bir insany, aýratynam ýaşlary zähmet üstünliklerini ruhlandyrýanlygy bellenilýär. Ýokary netijeleri wesinen dawry Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyny, Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyny geçirli. Täze kitap bilen tanıştyrış dawrasynda çykyşlarda ilki bilen şeýle ajaýyp kitabyny sowgat eden üçin hormatly prezidentimize hoşçalyk we alkyş tölder aýdyldy. Hemde döwlet başlarymyzyň eserleriniň howrunyň köp, ilhamynyň hasam ýeti bolmagy arzuw edildi. Dawarda arkada Ferdarly Bagtyar Ýaşlar ýyllylyp adlandyrylan geçen 2023-nji ýylda ul ösüşleriň gazanlanlygy. Munyň bolsa Bagtyar Ýaşlaryň döwlet ösüşiniň ähli uğurlaryny amala aşyrýan işleriniň netijesi bilen aýrylmaz baglanşyklygy bellendi. Çykyşlarda hemme tarapdan ösün, bilimli, hünärine uslat ýaşlary, olaryň hünär we dörejülük taýdan gazananlaryny wagt etmek hemde gollamak bilen ýaş nesliniň insanperwer, watançy ruhy we beden taýdan sagdyn jogapkärli şahsiýetler kökmünde kemaly gelmek üçin ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň we arkadagy gahrman ferdarymyzyň taglaalary bilen ähli zerur şertleriň dördülendigi bellenli. Şolaryň netijesinde ýurdumyzyň ýaşlary dürli uğurlary boýunça halkara derejelerine çäýerleriň, düzümleriň, gepleşikler üçin açyk meýdançasynyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, geljekde de halkara hyzmatdaşlygyny üstünlikli ösürmäge, dostlugy we özara ynam berkitmäge, oňyn başlangyçlar öňe sürmäge, özara behwitli syýasy, ykdysady we medeni gatnaşyklar giňeltmäge taýýardylar. Çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmeň milli maksatnamasyny Türkmen ýaşlarynyň özüniň rowşan geljeginiň hemde watanymyzyň nurany geljeginiň berk binýadyny döretmek üçin täze mümkinçiliklere eýe bolma uğruny ähli zerur şertleriň gözüňne tutulýanygyna üns çekdiler. Täze kitabyň tanıştyrış dawrasynyň dowamyny oňatnyjylar hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň ýaşlarynyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalary beýan edýän täze kitabynyň ähmiýetine ýokary baha berip, öz boşly bayramçylyk sowgadyny peşkeş eden üçin arkadagy gahrman ferdarymyza hoşçalyk sözlerini aýtdylar. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 27-nji ýanwarda saat 20-den 28-nji ýanwarda saat 20-nji boljak barada Türkmenistanyň gidrometeorologiýa bardaky gullugynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkın welaýatyny ütkep durýan bulutly hawa bolup gary gaçykly ýağış ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Demiradyk kulmatardan teleskont 10-15 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesinde 1 gradus sowukdan 4 gradus çeli maýl, günnüzüne 3-8 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 1-6 gradus maýl bolar. Akal welaýatyny ütkep durýan bulutly hawa bolup ýağış ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Demiradyk kulmatardan teleskont 10-15 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesinde 1 gradus sowukdan 4 gradus çeli maýl, günnüzüne 3-8 gradus, günnöri taraplaryna bolsa 12 gradus çeli maýl bolar. Mar welaýatyny ütkep durýan bulutly hawa bolup ýağış ýagar, ýyllarym çakmamy we ömürli bolmagy mümkin. Gün matardan teleskont 9-14 metr, taýýarlaryny 16 metr çeli ýetýän şemal ufer. Hawa gijesinde 2-7 gradus, günnüzüne 5-10 gradus, günnöri taraplaryna bolsa 18 gradus çeli maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkep durýan bulutly hawa bolup ýağış ýagar, ýyllarym çakmagy we ömürli bolmagy mümkin. Günnögordan teleskont 9-14 metr, taýýarlaryny 16 metr çeli ýetýän şemal ufer. Hawa gijesinde 1-6 gradus, günnüzüne 10-15 gradus maýl bolar. Daşowut welaýatyny ütkep durýan bulutly hawa bolup Demiradyk günnögordan teleskont 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gijesinde 1-6 gradus sowuk, günnüzüne 2 gradus sowukdan 3 gradus çeli maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkep durýan bulutly hawa bolup ýağış ýagar, ömürli bolmagy mümkin.
Demirada kilometrden tidi sekundu 12-15 metre yetýän şemal üfer. Howa gecesine 0-dan 2 grad şeýle mayl, gündüzüne 4-6 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanvar aýynyň 28-nde magnit hadisatynyň durnuksuz ýagdaýda satgyrmyny arşylýar. Eziz vatandaşlar, gyş pasynyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyna nazar pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi. Şeýle-de ýurdumyzda kerek edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip tüzgünlerini berje etmegi maksat berýär. Mehriban ýerleşýär. Bulary berje etseňiz, ýyryň islenlik pasynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urunny ata watanymyz Türkmenistan ähli wabatlarda düşürýär. Ähli düşürüň özüne bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun adamlar. Aylana geldim cahali ah görmedim tendey beri ey kara gözlü kalan kaşı kıydırdı beni hey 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 tarala çatan dünya hayrana dünya yüzü kadar bize hayrana aydınlarımız nuranadan nurana mağruptan masıyla dostana bakşı aydınlarımız nuranadan nurana mağruptan masıyla dostana bakşı dostana can kova dedir vatanımın can ödünü çemen edip baki güller yadına hey kömürler sultani şirin tadına menin hem yüreğimi salsana bağışı kömürler sultani şirin tadına menin hem yüreğimi salsana bağışı arkada ferdarlı zamana geldi can vatanım Türkmenistan yaşasın nur saçıp dur bahtiyarlığı yamı can vatanım Türkmenistan yaşasın nur saçıp dur bahtiyarlığı yamı can vatanım Türkmenistan yaşasın can vatanım Türkmenistan aşağı yar bugün Türkmen akbali görke gel yar bugün Türkmen ahvali nur saçıp dur bahtiyarlığı yamı can vatanım Türkmenistan yaşasın nur saçıp dur bahtiyarlığı yamı can vatanım Türkmenistan yaşasın arşa gal yar bugün Türkmen akbali görke gel yar bugün Türkmen ahvali
Qabaqlarım gül yaprağı dodoklar, ol soyur ol yanaklarım ter bülüp var tüydüğüm bir budur tüdüm bulunna tollu gülüydü Barbaman ayrılmadı büdüm Senden bir yana tüdüm Nefis bir budur tüdüm bulunna tollu gülüydü Barbaman ayrılmadı büdüm Senden bir yana sevdiğim Tevlüt bana sevdiğim Arayan yürek yatlayarsın yaş dövrüm Ehli gülüm yatlar götürülür gönlüm İlkinci sevgimi yetinle övrüm Dolanmamın deyip yine yaş dövrüm Yıllar ötüp var ya ayda dolanmam Qarış bağıt, qarış yine bir zaman Yeni sevgin için bir fırsat qarış Dolansam yaşlı dedim ayaman Sevgi sevgi bu kudreti sorma Durup geçmen ya mıyıkman bolman Aşk eşretin bırıp ondan barganman Nire baryan qarış bağıt bir zaman Yıllar ötüp var ya ayda dolanman Qarış bağıt qarış yine bir zaman Yeni sevgim için bir fırsat qaraş Dolansam yaşlı dedim ayaman Kanayına qarab beginip bir yan Vaqt geçer adam ulu qarayan Geçer devran qara qaçın çağara Evi kaka deyip böker çağala Yıkır götüp var yan ayda dolanman Qarış bağıt,
Qaraş yine bir zaman Yeni sevim için bir fırsat qaraş Dolansın yaşımın ödüm ayaman Yıllar ötüp baryan Iyga dolanman Qaraş bağıt Qaraş yine bir zaman Yeni sevim için bir fırsat qaraş Dolansın yaşımın ödüm ayaman Dolan sevim Dolan yine bir zaman Aşk atasına düştüm, tervana oldu minni Soğukun ködüne koydum, bir yana oldu minni Zetmin kebaba dönni, kıryana oldu minni Genciste yeller gelsin, veyrana oldu minni Ayrılamak yarlardan digane oldu minni Dünya menen herletme, men hemegre almadım men Odum ötkür derdim, köp hoş vakt olup bilmezdim men Ağrı bağa elimmi, altın pulga almadım men Dost haydi düşman hay, farkın edebilmezdim men Hiç kimse almadı kanın, ayağına oldu minni Bir mukama duş oldum, fikrine fikre baktım Zananda zanan oldu, huşundan gidip yattım Zepet yolu yok oldu, kömüledin unuttum Koşun yığıp gelip akıl mülküm dağıttı Talana bir baktım divane oldu minni Baktım ulu her zaman neyleyin olma gıryan Tikir palçına baktım çıkabilmem men buryan Döwre harap til turap, köňlümiň şähri beýra Zanjetetden akyllan aýrylyp galym buryan Iş kıyny başga düşdi, merdana boldy minni Döwre harap til turap, köňlümiň şähri beýra Zanjetetden akyllan aýrylyp galym buryan Iş kıyny başga düşdi, merdana boldy minni
Ey bıdır dildar, eyledim bimar, sana ince karıştım gelmedin dildar. Ey bıdır dildar, zülplerim çamar, sana ince karıştım gelmedin dildar. Halap gün verdik birek biregem, duşuşmağa mağa beripdim bada. Erkim yetmez seni teyyan yüregem, hani yar nire desen sen nişi kalla. Coşup bak hakkında aydım aydalı, yanlansın aşıklan o vadı deyin, yanlansın aşıklan o vadı deyin. Ey bıdır dildar, eyleme bimar, sana ince karıştım gelmedin dildar. Ey bıdır dildar, zülplerim çamar, sana ince karıştım gelmedin dildar. İncalıp bilem o görmesem seni, karışan yar sana kötüme meni. Ihlasım ıkbalım bağlayar sana, sevdiğimi mehrimi bahşeyle bana. Coşup bak hakkında aydım aydalı, yanlansın aşıklan o vadı deyin, yanlansın aşıklan o vadı deyin. Ey bıdır dildar, eyleme bimar, sana ince karıştım gelmedin dildar. Ay bıdır dildar, zülplerim şamar, sana ince karıştım gelmedin dildar. Ey bıdır dildar, eyleme bimar, sana ince karıştım gelmedin dildar. Ey bıdır dildar, zülplerim şamar, sana ince karıştım. Ay Kadallı diyen sen adından Kutlu görke bay bibi, sar tarafa soğla talyan güler yüzün ay bibi. Karagasın gül sargadın kalamasın yay bibi, şirin tüdün yüreğimde tuttu mekaz ay bibi. Düzmene su gözü yasım dolu bakar say bibi. Yatırmaz her gidelerine dillerde darıl senin, çıktı mı doğa yıllarda feygül barın senin. Hiç yirmeklik mümkün eller korkulu bağın senin, korkurumun rakip kutsor deyip almayın arın senin. Kutsoy deyip hemen yoktur altın kümüşler bibi. Ay ho
Dağherler kaptalımdan geçip gittin tüdülüp Simalın görümden son huşum gitti yüzülüp Aşık koca karab kal yağışa kara yedili Karan örfem gidebilmel tur tutupan gaybibi Düzmeni su gözü yaşım dolu vakar sahibi Aşık koca karab kal yağışa kara yedili Karan örfem gidebilmel tur tutupan gaybibi Düzmeni su gözü yaşım dolu vakar sahibi Mingli hanım kolun dişler Bizdenki uyo dileye Kedaranıp uz yürüyüşler Hey, bizdenki uyo dileye Görüşülü mingli hanım İstihanım şirin canım Pırağıdır din imanım O yettirme uyo dilegi Yettirme uyut ili Akbar çapmaz yürü
Olsun göbülülken Oraya kul mukaddes yeri Bir vatanın eskerleri Asman nurana yurduma var Karıştı diyarım var Orama bile var Bir vatanın eskerleri Oraya vatanları Hakkın hurmati Bizim edriside halkın hurmati Vatan bir ilahı baktın hurmati Arkadarlı gafrına kirdarama Bugünler halkın yar dedi iyamda İltili yarkın var dedi iyamda Halkın gövnü bağıt geçse feyrana Arkadarlı gafrına kirdarama Arkadalı iyan bulup gelini Yine elime ziran bulup gelini Derdi dur duran bulup gelini Arkadalı
Mukaddes watanymyzyň merdany goraçlary, hormatly dawra gatnaşyjylar. Ynha watan goraçlarynyň gün münasibiyle taýýarlanan bayramçylyk konsertimiz tamamlanıp barýar. Konsertimizin ahirine watan dilini halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýip parasatly belleýän hormatly belen serkerde başymyzyň ýüregi jan watanım Türkmenistan diýip urýan gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny, yer ýüzünde parahatçylygyň hem de abadançylygyň berkarar bolma uğrunda alyp bayan işleriniň hemişe rowaj almagyny tüýsürekden arzuw etýär. Biz watan goraçlary geljekde hem hormatly belen serkerde başymyzyň hem de merdana pederlerimiziň nusgalyk görelesine ýerip, döwletimiziň asuda we awadan durmuşynyň goragyny sarsmaz gala, polat, galkan bolup durjakdygymy, ene topragymyzyň hakyky mertleri bolup, ýurdumyzyň bedew wagtly ötüşine münasip goşandygymy başlykdymy şu dawraly bayramçylyk gününe tüýsürekden anlyrýar. Goý jan watanymyz Türkmenistanyň halkara awraýy mundan beýlekem belende galsyn. Goý ýurdumyz, halkymyz awadan we parahat bolsun. Hoş, sağ olun. Can Türkmenistan, edirne kan, bagy bostan. Sen koýgunjylyk, arkadagy gahrman ýerdarma. Can Türkmenistan, edirne kan, bagy bostan. Sen koýgunjylyk, arkadagy gahrman ýerdarma. Türkmen bedewleri gadymy topragymyzyň gudratydyr. Öý ojagymyzyň ýaraşygydyr. Bahasyna ýetip bolmajak milli baýlygymyzdyr. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow.
hiç canavar. Çaparım. Selamun aleyküm kaka. Ve aleykümselam. Hagaman marol. Ejecan, ertirin hayırlı bolsun. Turdun mu oğlum tağaman? Ha Merdan. Kaka selamun aleyküm. Ertirin hayırlı bolsun. Ve aleykümselam. Turdun hagaman. Hani oyun cemlelle? Onne mene başladım kaka. Göçüm senne galli. Piyadani aldım. Ha, beyttun o. Vö. Atım yoklu ho. Yoksa da men kem yoklu. Muallim çek ballım. Tuğuleme. Hani getir göreyim. Edel canı yarı bolupdur. Men atımda muallim. On adyna näme goýjak? Çapar. Tuğuleme. Gaty go bolupdur. Berekella. Hani artdan jan ýeriňe geç. Okuwçylar, şuun biz siz bilen dostluk tema boýunça tapak geçerdik. Tapamyň esasy maksady dostluk barada surat çekeriz. Okuwçylar, dostluk bu insan bilen insana, insan bilen haýwanlaryň arasynda. Mehri. Elin ver. Bir sana berem bana. yola çıktılar. Han görürün vakali. Mehvanileştiler. Bu kayınlarına kendilerine ilk çok geçmekle meksir ederken ineden adetler, müziğin haryalar. Yine dinleyişimde Ali Çapar kimden aranı açmaya çalışıyor. Didinin kuvvetini arttıran Çapar ardını bellahana bardak koluyla geliyor. Açık Çapar, Pellahana'dan birinci olup geçmekte başarıyor. Berekella Çapar, berekella.
Nurmurat. Kellen qıdığına çapıp baryanın demir dälli. Canlı attığın yattan çıkaryan oýjan. Nädip dözýäniňe hayran. Pillahana soğamçı bilen yetilýän bolsa, bayragy kimde de yetiresler ýok. Kimde ýok gamçy. Yüregiň bir ýerlerinde säkelçe de bolsa adamlyk duýguň, insanlyk jogapkärçiligiň bar bolsa, bula berme gamçyňy. Aýdyp bolduňmy? Dogry maýdaýyn, sen kartykma şu wagt. At menki, gamçy menki, saňa näme? Atı devsiläp çapma. Säher duman içinde. Goýber onuň jylawyn. Özi serden geçenne. Şat günüňde şat durur. Toýda şöhratyň bolar. Mahşar günüň ağlanlaň. Birisi atyň bolar. Bula berme gamçyňy. Köz galmasyn teninne. Sen beren duýduň üçin alqyş wahir deminne. Ejejan. Biz ýeňdik. Tuweleme. Kutlu bolsun. Höwrü köp bolsun. Kakam öýdemi? Öýde oğlum. Begenler. Çapar getirdiňmi? Berdiňmi otun suwuny? Getirdim kaka. Neme? Kaka biz ýeňdik. Görýän, oň gorpsuňa. Harby wekillikden hat geldi ogul. Aýyň 20-ýerine harby wekillige çagyrýarlar. Onu tayarlagyn görüber. Men Mehriň ýakatyny eltip geljek. Mehri? Cennet. Jimzan sen Mehriler var ýa-mı? Hawa. Uyam, sen şonsa mişin kana. Getir meni aktaýynna. Bolýala, bilmedik bolubersene. Meni daýynna. Meh, alanna, meni ýüzgara däýme. Özüňem ünslice bol. Gullegenne jan gowuny ördegäýme. Uyanzan, saňa dönöýün. Sen arkaýyn bol. Ussa berdiňmi? Eliň çek. Garagollugy alman eşek geldi.